Leýl süresi. Leýl süresi Mekgede inen sürelerden bolup, ol 21 aýatdan ybaratdyr. Süräniň ady ilkinji aýatda agzalýan gije manysyndaky leýl sözünden alnandyr. Bu sürede ynsanyň zähmet çekmegi, gaýrat-tagalla etmegi, manyly ömür geçirmegi üçin etmeli işleri, ýagşylaryň we ýamanlaryň ahyretdäki netijeleri barada aýdylýar. Rahman we Rahym bolan Allanyň ady bilen, tümlügi bilen gurşap alýan gije, ýagtylyk salýan wagty gündize, erkegi we aýaly ýaradana kasam bolsun, elbetde, siziň işleriňiz dürli-dürlüdir. Kim emlägini Allanyň ýolunda sarp etse, günälerden saklansa we iň gowyny, Allanyň birligini tassyklasa, biz oňa iň aňsady, jenneti miýesser ederis. Ýöne kim husyt bolup, özüni hiç zada mätäç hasaplamasa we ol iň ýagşy sözi ýalan hasaplasa, ony iň kyna dowzaha salarys. Aşaklygyna togalanyp dowzaha düşen wagty mal-mülküniň oňa peýdasy degmez. Dogry ýoly görkezmek, elbetde, biziň işimizdir. Ahyrýet ýaly dünýä hem, elbetde, bize degişlidir. Ine, men size alaw saçýan bir oduň bardygyny duýdurýaryn. Ol oda dini ýalan hasaplap, ýüzüni öwren betbagt günäkärden başgasy girmez. Emma Alla özüne garşy gelmekden gorkany we özüni günälerden saplamak üçin Allanyň ýolunda emlägini sarp edeni ondan daş saklar. Ol kişi beren zadyny özüne edilen bir ýagşylygyň öwezi höküminde bermez. Bereni sebäpli hiç kimden sylaga hem garaşmaz. Ol beren zadyny diňe beýik Perwerdigaryny razy etmek üçin berer. Özi hem ahyrýetde, elbetde, hoşnut bolar.